Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan haberler. Haberimizin 2023-nji ýylyň 24-nji ýylyna aksanyna Türkmenistanda syýahatçylyk puwdagy üçin maksatnama taýýarlanýar. Twitter jemgyýetçilik torduny teze döwür. Türkmenistanyň futzalla taryhy ýeňiş 15 ýyllyk rekord tezeleni ýaly haberler ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin indi bolsa haberlerimizi giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanda syýahatçylyk puwdagy üçin maksatnama taýýarlanýar. Syýahatçylyk puwdagyny Türkmenistanyň halkyra hyzmatdaşlygyny ösdürmek 2024-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasynyň taslamasyny işläp taýýarlamak teklip edilýär. Bu barada Ministrler Kabinetiniň meclisinde hasabat berildi. Bellenşe bolganda baý taryhy medeni mirasa we tebiği gymmatlyklara eýe bolan ýurdumyzyň ägirt uly mümkinçilikleri bar. Maksatnama halkyra syýahatçylyk gurulmalary bilen gatnaşyklary işçiňleşdirmäge, daşar ýurtly hyzmatdaşlary bilen tejribe alşmagy, bilelikdäki çäreleri geçirmäge gönükdirler. Şeýle hem döwlet baştutanymyzdan garamagyna Türkmenistanyň halkyra sergi işini ösdürmek 2024-2025-nji ýyllar üçin konsepsiýasynyň taslamasyny işläp taýýarlamak baradaky teklip höderlenildi. Resmi namada bu ugurda özara gatnaşyklaryň maksatlary, wezipeleri hem de esasy uglary kesgitlenler. Yerli harit önürjileri, telekeçleri, ordaş düzümleri gollamak boýunça çäreler kesgitlenler. Twitter jemgyýetçilik torduny teze döwür. Dünýäniň iň baý işgörlerinden Elon Musk satyn alan Twitter jemgyýetçilik torduny düýpli özgörşükler amala aşyrýar. Ilkinji gedek bu jemgyýetçilik torunyň mahabat girdejisi 50 göterim azarly. Häzirki wagtda Musk Twitter torunyň nyşanyny ütgetmäge meýilleşdirýär. Köp sany jemgyýetçilik toru izarlaýjylaryň aňyna galan goşun keşfine nyşanyň ornuny X harpalar. Musk bu arada beren beýanatyny ýakyn wagtda jemgyýetçilik torunyň teze nyşanyny ködüriljek dogny beledi. SpaceX we Tesla ýaly kompaniýalaryň esaslandyrjysy Elon Musk Twitter jemgyýetçilik toruny geçen ýylyň oktyabr aýynda satyn aldy. Türkmenistanyň futzalla taryhy ýeňiş. Türkmenistanyň futzal boýunça milli ýygnasy Kafa Futsal Cup 2023 halkara ýarşynyň çägini ilkinji ýeňişini gazanmak başardy. Halkara ýarşynyň birinji taparynyň çägini Iranyň milli ýygnasy bilen duşan ýygyny toparmak güýçli garşydaşyny 2-1 hasabyna ýeňişe dawar etdi. Ýygyny toparymyza ýeňiş getiren toplary Gylçmyradow bilen Maksat Soltanow öz atlaryny ýazardylar. Aziýa ikliminiň iň güýçli topary hasaplanylýan Iranyň ýygyny toparyndan üstün çykan Türkmenistanyň milli ýygnasy toplan 3 utugy bilen halkara ýarşyny ýeňiş gazanmak mümkinçiligini artdyrdy. Ýygyny toparmak halkara ýarşynyň ikinji duşugyny 24-nji iýulda Täjikistanyň ýygyny toparynyň garşysyna geçirer. Merkezi Aziýa wekilçiligi edýän milli ýygnalaryň arasyndaky ilkinji halkara ýarşy Merkezi Aziýanyň futbol assosiasiýasy tarapyndan geçirilýändigini ýatladýar. Halkara ýarşy 23-30-njy iýul aralygyny Duşanbe şäherinde dowam eder. Baş baýrak uğruna biziň milli ýygyny toparymyzdan başga Täjikistanyň, Iranyň, Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň hem de Awganystanyň milli ýygnalary beýleşerler. Bir aýlawdan ibaret boljak Kafa Futsal Cup 2023 halkara ýarşynyň çägini duşçuklaryň 15-de geçirirler. Ýeňiji gazandan utuklaryň sany boýunça kesgitlenir. Bu halkara ýarşynyň çykyşy ýygyny toparmak üçin şu ýylyň 7-11 oktyabr aralygyny Taýlandda geçirildi. Aziýa Kubok 2024-iň saýlama taparyna taýýarlygy bolar. Saýlama taparyna A toparçada çykyş edýän milli ýygynyňdan garşydaşlarynyň Taýlandyň, Gongkong hem de Hataýyň milli ýygnalaryny ýatladýar. 15 ýyllyk rekord tezelendi. Fransaly yüzüji Lyon Marşyn 400 metr aralyga suwda yüzmek boýunça teze dünýä rekordyny goýdy. Ol bu üstünligi suw sportlary boýunça geçirilen dünýä çempionatyny gazandy. Bu çempionat Ýaponiýanyň Fukuoka şäherinde geçirilýär. Bu ýerde dünýä we Amerikaly turgon Michael Phelps'iň iň soňky rekordy tezelendi. Fransuz turgony 400 metr aralyga 4 minut 2,5 sekundda geçmeyi başardy. 23 ýyllyk olimpiýa çempionu bolan Michael Phelps'iň görkezden netijesi 4 minut 3 sekunda barabardır. Ol bu rekord 2008-nji ýylda Pekinde geçirilen Olimpiya oýunlaryna goýupdy. Phelps karyerasy boýunça 39 dünýä rekordynyň eýesidir. Şeýle hem ol 4x 100 metr. Phelps karyerasy boýunça 39 dünýä rekordynyň eýesidir.
Ine mehriban müştoklar Atawatan TV'da saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanynda seýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan barat. Hormatly tomoşaçylarymyz şeýlekem. Türkmenistan bilen Filippinleriň diplomatiýa gatnaşyklaryny 30 ýyl dogurly. Türkmen telekaçlary Hataýdaky sergilere çağırylýar. Türkmen wekiliýeti Günorta Koreýadan netijeli gepleşikler geçirdi. Kylian Mbappe we Saudy Arabistanyň teklibi ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saytymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimizden endiki sanyny görüşýänçek hoşda bolun.